Taganbaýewiç. Men şu gün öz hak-hukugymyzy goramak üçin Türkmenistanyň konsulstwasyna türkmen raýatlary bilen bardym. Şo taýyk baranymda iki sany türkmen oglan, biri Lebabyň Galkynyş etrabyndan, biri-de Lebabyň Garaşsyzlyk etrabyndan. Iki oglan bizem protesta geldik diýip meni aldaw ýoly bilen Hyundai Elentra maşynynda alyp posolstwanyň arka gapysyndan saldylar. Içeri girenden soň, içerdäki posolyň işgärleri bolan Merdan we iki sany ýaşulyň eline, Ine getirdik, indi näme etseňiz ediň diýip, goýup gitdiler. Olar içerik salyp, kameralary öçürilmegini söýlediler. Kameralar öçürilenden soň, meni sekiz kişi bolup urmana başladylar. Sekiz kişi bolup urdular. Ben huşumdan gidene kadar urdular. Ondan soňra meni urup bolanlaryndan soň Aşgabada telefon etdiler. Aşgabada jaň edip, Aşgabadyň komitetlerine Arkadagymyzdan ötünç soramagymy mejburladylar. Menem hapa haýyş sögdüm. Ötünç soramajagymy söyledim we ýene urdular. Soňky sapar uranlarynda dişim döwüldi we huşumdan gitdim. Soňra kendime geldim. Özüme gelip seretsem, daşarda şolaryň hakyna tutma milisiýaleriniň başlygy bar eken ýanymda. O menden hemme zady sorady. O hemme oňa hemme zady dogrusyny aýdyp berenimden soň, ol posolstwo işgärlerine hapa-haýyş sögdi we bul oglan çykyp sizi şikaýat eder, hemmäňizem gidersiňiz diýip, daşardaky polislere çenli hemmesini kowdy we meni-de telefonymy we jübimdäki 300 dollar pulumam alypdyrlar. Şo zatlarymam alyp, üçünji gün gelip telefonyňy alyp gidýäň diýip çykaryp goýberdiler. Çykaran wagtlaram maňa hiç ýere şikaýat etmeli, arz-şikaýat etmeli däldigimi we nirde oppozisioner aktiwist bar bolsa şolaryň hemmesiniň ejesinden ýetip hapa haýyş sögmegimi tabşyryp goýberdiler. I çykyp geldim şu madam ýanymyzda aktiwistlerimiz Dursoltan Taganowa, Döwran agalar, Esko we ýene bir iki sany türkmen aktiwistimiz bilen birlikde şumat Bahçeli evler hastanesine geldik. O ýerde-de şumat tomografimizi çekdirdik. O dogtorlaram gaty agyr derejede urlandygy we gapyrgaň döwülip-döwülmändigini ýene üç sagatdan bellisini aýtjakdygyny aýtdylar. Şumadam oturýarys. Otursam turup bilemok, tursamam oturyp bilemok. Gaty sag bol.